Türkmen häkimetleri ýurtda COVID-19-yň bardygyny ikrar etmeýärler ýöne keselin ýaýramagyna garşy hereket çäklendirmeleriniň gerimini güýçlendirýärler. Farab etrawyna barjak we ondan gaýtjak raýatlardan COVID-19 testiniň negativ netijesini görkezmek talap edilýär. Şeýle-de raýatlaryň etrawy diňe piýada girip çykmagyna ruhsat berilýär. Bu aralykda Türkmenawatda koronawirusa garşy köpçülikliň tanjym etmek işleri güýçlendirildi. Marda karantin çäklendirmeleriniň gaýtadan güýçlendirilmek ähtimallygy barada gurrun edilýär. Bu ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň habarçylary Lewapdan we Mardan maglumat berýärler. Farab etrawyny Türkmenawat bilen birleşdirýän ýollar, köprüler ýapyldy. 13-nji iýulda Farab bilen Türkmenawatyň arasyndaky täze köprüniň golaýynda gurulan aýlawda 15 sany polisiýa işgäri ýerleşdirildi. Bu işgärler Faraba barýan raýatlaryň propiskasyny, pasportda ýazga duran ýerini barlaýarlar. Türkmenawatdan Faraba barýan raýatlaryň diňe piýada etrawa girmegine ruhsat berilýär. Farabdan Türkmenawada gaýtjak raýatlardan COVID-19 testiniň negativ netijesi talap edilýär diýip efirde adynyň üýtgedilip geldi diýip tutulmagyny soran ýagdaýdan habarly bir lewaply gurrun berdi. Ýatlasak 12-nji iýulda Adatlyň habarçysy Farab etrawyny Türkmenawat bilen birleşdirýän ýollaryň ýapylandygyny, muňa etrapda keselin ojagynyň tapylmagynyň sebäp bolandygyny aýdypdy. Farab etrawynyň köçelerinde hlor sepmek çäresi güýçlendirildi. Maska rejimine gödökçülük hem uşdan tutma berkedi diýip lewaply ýaşaýjy belledi. Habarçymyz ýagdaýdan habarly çeşmelere salgylanyp Saýat etrawy bilen Türkmenawat şäherini birleşdirýän ýoluň ýapylmak ähtimallygy barada planlaryň hem bardygyny aýtdy. Mary Türkmenawat ýolunda hem hereket çäklendirildi. Ýoluň Türkmenawat şäherinden çykan ýerindäki barlyk postunda onlarça awtologdan ibarat uly kerweni emele geldi. 13-nji iýulda Mary welaýatyna gitjek raýatlardan hem COVID-19 testiniň negativ netijesini görkezmek talap edilip başlandy diýip lewaply ýaşaýjy belledi. Şeýle-de 13-nji iýuldan başlap Türkmenawatda koronawirusa garşy köpçülikliň tanjym etmek işleri güýçlendirildi. Şäheriň ähli saglyk öýlerinde ilata Hytaý vaksinasy edilýär. Hiç ýerde işlemeýän öýde oturan raýatlara hem vaksina edilip başlandy. Ýöne entek saglyk öýlerinde nowat az. Maşgala lukmanlary öýme öý aýlanyp ilaty tanjym etdirmäge çagyrýar diýip lewaply ýaşaýjy aýtdy. Lewapda ilata köpçülikliň tanjym etmek işleriniň güýçlendirilendigi barada Garaşsyz Türkmen News neşri hem habar berýär. Yerli ýaşaýjylar 12-nji iýule çenli raýatlaryň tanjym üçin saglyk öýlerine çagyrlandygyny aýdýarlar. Indi skema üýtgeder lukmanlaryň bir topary mikroawtobusda köp gatly jaýlaryň ýerleşýän ýerine gelýärler. Olar ähli jaýlara aýlanyp ýaşaýjylaryň atlaryny, ýaşyny, jynsyny ýazyp alýarlar. Soňra da Hytaý tanjymyny edýärler diýip neşriň habarynda aýdylýar. Maglumata görä lukmanlar raýatlary ketelin yaramaz täsirleri bilen gorkuzyp olary tanjym etmäge ynandyrýarlar. Kimdir biri şüphe bildirse onda lukmanlar tanjym edilmedik adamlaryň işinden kowuljakdygyny we çagalarynyň 1-nji sentýabrda mektebe alynmajakdygyny aýdýarlar. Farabyň ýaşaýjylaryna bolsa ähli raýatlara tanjym edilýänçe sebitin gawaw astynda galjakdygyny duýdurýarlar diýip neşir öz çeşmesiniň sözlerini titirledi. 7-nji iýulda Türkmenistan koronawirusa garşy vaksinany hökmany diýip elan etdi. Şeýlelik bilen dünýäde öz ilatyny COVID-19 tanjymyny urdurmaga mejbur edýän az sanly ýurtlaryň birine öwrildi. Bu ýurtda koronavirus alamatly ketelçiligiň köpelen we häkimetleriň ýurtda COVID-19 ýoklugy barada nowatdaky resmi beýanatynyň edilen wagtyna gawat geldi. Lewapda ilata köpçülikliň tanjym etmek işleri güýçlendirilen mahaly faraply molimler ilk wada mut edilmeligi aýdylan Hytaý tanjymlary üçin 150 manat tölemäge mejbur edilýär. Molimlere Biovac we Coronavac tanjymlary 2 doza esasynda edilýär. Olardan bu tanjymyň her bir dozasy üçin 148 manat 50 tenge tölemek talap edilýär. Molimler işden kowulmajak bolup
bolup soralan pulu berýärler diýip adynyň efirde üýtgödülip sonu diýilip tutulmagyny soran bir faraply büdjet işgäri aýtdy. Adatlyk radiosu Baydylanlar barada Lewap vilayet we Farap etrap saglyk müdirliklerinden kommentari alyp bilmedi. Bu aralykda marda karantin çäklendirmelerini gaýtadan güýçlendirmek ähtimallygy barada vilayetin käbir edara kärhanalarynda gürrüň edilýär. Habarçymyz ýagdaýdan habarly çeşmelere salgylanyp, restoranlary, kafeleri we beýleki täjirçilik nokatlaryny gaýtadan ýapmagyň gözüňünde tutulýandygyny aýtdy. Türkmenistan şu ýylyň aprel aýynda ilatyň ýurdun içindäki hereketine çäklendirmelerini ýeňilleşdiripdi. Bu çäklendirmeler geçen Tomusda ýurtda koronavirus alamatly keselçiligiň köpelen wagtynda we ilatyň arasynda ölüm derejesiniň görülüp eşidilmedik derejede ýokarlanan döwründe girdilipdi. Ýöne çäklendirmeler Farapda adynyň 2 maşalada COVID-19 keseliniň anyklanandygy aýdylandan soň has takygy şu hepdäniň başynda gaýtadan güýçlendirilip başlandy. Türkmen häkimetleri bu ýagdaýlar barada resmi düşündürüş bermeýärler. Sewetiň ilaty çäklendirmeleriň möhletinden bihabar galýarlar. 29-njy iýunda Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow COVID-19 garşysyna has täsirli sanjym satyn almagy talap etdi. Ýöne ýurtda COVID-19 keseliniň hasaba alınmandygyny ýene bir gezek öňe sürdi. Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we derman senaty ministrligi ýurtdaky medisina ýagdaýy bilen bagly daşary ýurt habar terişlerinde çykan maglumatlary seýrek reaksiýa bildirip beýanat ýaratdy. 13-nji iýulda ministrligiň resmi web saýtynda rus dilinde çap edilen beýanatda soňky döwür käbir rus köpçülikliň habar terişlerinde ýurtdaky ýokunç keseller, hususan da poliomiyelit bilen bagly ýagdaýlaryň ýoýulyp görkezilýändigi aýdylýar we muňa alada bildirilýär. Ministrligiň sanitar epidemiologiýa döwlet gullugy hususan da RBK telekanalynda 12-nji iýulda efire giden gepleşikleriň birinde Russiýanyň saglyk ministrliginiň ýokunç keselleri boýunça ştatdan daşary baş bilermeni, medisina ilymlarynyň doktory Yelena Malinikowanyň Türkmenistandaky poliomiyelit bilen bagly aýdanlarynyň hakykata gabat gelmeýändigini belleýär. Gepin gerdisine bellesek Malinikowanyň anyk aýdanlaryny Rus habar terişleriniň YouTube kanalynda we saýtyndaky çap görünüşinde çykarylan maglumatlarynda tapmak başartmady. Bu mesele boýunça Azatlygyň Rus saglyk bilermeninden we Türkmenistanyň saglyk ministrliginden kommentari almak tynançyklary hem häzirlikçi netije bermedi. Beýanatda ýokunç keselleriň şol tanda poliomiyelitiň öňüni almak üçin köp ugrly çäreleriň görülýändigi aýdylyp 2002-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropa tewiti tarapyndan Türkmenistana poliomiyelit keseliniň ýabyny wirusynyň aýlanşygyndan azatlygy hakynda halkara güwannamasynyň gowşurulandygy hem nykdalýar. Mundan Türkmen saglyk resmiýetleri 1997-nji ýyldan bäri ýurdun çäginde ýiti ysmat poliomiyelitiň belligi alynmaýandygyny hem nykdapdylar. Maglumat üçin aýtak poliomiyelit, polio, ören ýokunç keseli bolup, ol esasan 5 ýaşdan kiçik çağalara täsir edýär. Poliomiyelit virusy adamdan adama nejasat agyz ýollary arkaly, käbir ýagdaýlarda hem zäherlenen suwya iýmit arkaly ýokuşýar. Virus içeride köpelýär we nerw ulgamyna hüjüm edip adamy ysmaz edýär diýip Jemgyýetçilik saglygy barada türkmen dilinde maglumatlar çykarýan Saglyk.org web saýty ünsü çekýär. Türkmenistanyň saglyk ministrliginiň poliomiyelit bilen bagly habara destine reaksiýa görkezmegine garamazdan türkmen häkimetleri global pandemiýanyň arasynda ýurtda koronavirus ýolugýanlar we ondan helak bolýanlar baradaky garaşsyz habar terişlerinde şol handa azatlykda türkmen häkimetleriniň öňe sürmelerinden tapawutlykda çykan maglumatlary hiç hili reaksiýa görkezmeýärler. Türkmen hökümeti global pandemiýa başlanaly bäri ýurtda ölüm hoply virusyň ýeki ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almady. Emma azatlyň habarçylary ýurdun iň azyndan Lewap we Mar vilayetlerinde koronavirusyň adamdan adama has aňsatlyk bilen geçýän delta görnüşiniň hem ýam ýüze çykarlandygyny belleýärler. Galy bertede geçen hepdäniň aýagynda Türkmenistanyň daşary işleri ministrligi hem RBK neşriniň ýurdun Awganistan bilen terhedine agyr tekniklaryň geçirilendigi barada türkmen garaşsyz neşrlerine salgylanyp çykaran maglumatyna nägililik bildiripdi. Türkmenistanyň goňşusy Awganistanyň howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşmagynyň fonuny öňden bäri bu iki ýurtda ykdysady täsirini artdyrýan Hytaýyň daşary işleri ministri
Wang Yi 12-13 ýylda resmi sapar bilen Aşgabatda boldy. Hytaýly diplomat 13 ýylda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan kabul edildi. Türkmen medeniýetine görä duşuşygyň barşyna taraplar syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we medeni insanperwer ulgamlarda deň hukukluk hemde özara bähwetlik ýörelgeleri esasyna döwletara gatnaşyklary ösdürmegi ara alyp maslahatlaşdy. Şeýle-de iki ýurduň arasyna hyzmatdaşlygyň 5 ýyl üçin maksatnamasyny işläp taýýarlamak barada alışdylar. Duşuşykda taraplar birek-birege mähirli sözler aýdyşdylar. Berdimuhammedow Hytaýyň prezidenti Xi Jinping'i Hytaýyň Kommunistik partiýasynyň döredilmeginiň 100 ýyllygy bilen öz-özegine myhman Berdimuhammedow Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy bilen gutlady. Şeýle-de sýşenbe güni Wang Yi Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Türkmenistanyň prezidentiniň ogly Serdar Berdimuhammedow bilen duşup sowda, ykdysady, ýanygyç, energetika, ulaw, kommunikasiýa we medeni insanperwer ulgamlarda gatnaşyklary ösdürmegi maslahat edipdir. Serdar Berdimuhammedow şol bir wagtyň özüne Türkmen Hytaý hökümetara hyzmatdaşlyk komitetiniň Türkmen tarapyna ýol başlyk edýär. 12-nji ýylda Wang Yi Türkmenistanyň hökümet başlygynyň orunmasary Daşary işler ministri Raşid Meredov bilen duşup beýleki meseleler bilen bir hatarda häzirki döwrüň umumy wehimlerine we howplaryna garşy görüşmegiň ugurlaryny maslahat etdiler. Ýöne Türkmen medeniýeti umumy wehimleri aýdyňlaşdyrmady. Galbertede döwlet medeniýeti duşuşyklarda Awganystanyň parahatçylyk meselesiniň maslahatlaşylmagyny agdamaýar. Beýleki tarapdan Hytaý medeniýetine görä Hytaý Awganystan boýunça Türkmenistan bilen ýakyn hyzmatdaşlygy isleg bildirýär. Wang Yi Merkezi Aziýada howpsuzlyk şertleriniň häzirki ýagdaýynyň oňy näldигini tapdyr we Hytaý bilen Türkmenistanyň arasyna howpsuzlyk hyzmatdaşlygyny ösdürmegiň ähmiýetini üns çekipdir. 15-nji ýylda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Hytaý boýunça bilermeni Reid Standish bu saparyň öňünden henüz Awganystanyň ýagdaýlar häzirki syýaly yaramazlaşmadyk wagty meýilleşdirilendigini, ýöne duşuklaryň gün tertibine Awgan meselesiniň hem hökmany girdilendigini gurrun berdi. So on the one hand, this was a scheduled visit. This was set up in advance before the situation. Bir tarapdan aýdylanyna bu öňünden meýilleşdirilen sapardyr. Bu Taliban demirgadyk Awganystanyna henüz öz şägini häzirki syýaly giňeldip goňşularda howsala döredip başlamanka öňünden meýilleşdirildi. Ýöne biz Wang Yi'niň Türkmenistana eden saparynyň Awgan meselesi bilen bagly uguruny hem görýär diýip Standish aýtdy. Onuň sözlerine görä sowda, ykdysady meseleler, energiýa, infrastruktura ýaly meseleler bilen bir hatarda duşugyň dowamyna Awganystanyň ýagdaýlar hem maslahat edildi. Howpsuzlyk meselesi Pekin üçin hem Aşgabat üçin hem alada döredýär. Bilermene görä Hytaý häzirki wagtda Awganystan meselesini öz roluny kesgitlemäge finansiýar. Hytaý mediasyna görä duşuşyklarda Hytaý tarapy Türkmenistanyň beýtaraplyk statusyna uly ähmiýet berýändigini nutady we Türkmenistanyň içerki işlerine daşardan gatyşylmagyna garşylyk bildirdi. Bilermeniň pikiriçe munyň bilen Hytaý özüni hamala başadan tapawutlukda özgü ýurtlaryň içerki işlerine gatyşmaýan ýurt hökmüne görkezmäge finansiýar we şol bir wagtyň özüne öz içerki işlerine de daşardan gatyşylmazlygyna üns çekýär. Hytaý Sinjang sewtine 1 million töwere uýgury we beýleki etnik azlyklary gawy wastyny saklamakda, insan hukuklaryny kemsitmekde Günbatar hökümetleri tarapyndan berk tanqid edilýär. Şeýle-de islam dünýäsi Hytaýyň Sinjangda musulman azlyklarynyň hukuklaryny kemsitmegini ýazgarmazlykda tanqid edilýär. 14-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça geňeşiniň 47-nji sessiýasynda Türkmenistanyň wekili Hytaý hökümetiniň Xinjiang we Hong Kong babatynyň pozisiýasyny Türkmenistanyň goldaýanlygyny beýan etdi. Bilermeni Hytaýyň Türkmenistan bilen ýakyn ykdysady gatnaşyklaryna salgylanyp bu goldawyň özüni geň aldyrmanyny aýtdy. Xinhua habar agentligine görä Hytaý Türkmenistana däp bolan we däp bolmadyk howpsuzlyk ýardamyny bermegi wada berýär. As is always the case, in any kind of agreement that involves countries like China and Turkmenistan, which are Mudamy bolşýaly Türkmenistan we Hytaý ýaly ýapyk gaplaryň aňyrsyny hökümetleriň nämeler barada maslahat edýänligi aýan edilmeýän ýurtlaryň islenlik ýalaşyklaryna jekmejeklikler aýan edilmeýär. Şonuň üçin munyň ýagny däp bolan we däp bolmadyk howpsuzlyk goldawynyň nämäni aňladýanyny anyk bilip bolmaýar diýip Standish aýtdy. So we're not exactly sure what exactly that means. Ýöne bilermene görä däp bolan we däp bolmadyk howpsuzlyk
howpsuzlyk goldawy ähtimal iki ýurdun arasyna aňtow maglumatlarynyň paýlaşylmagyny, harby türgünleşikleri we ýaraw tewdasyny öýüd üçin alyp biler. Ýöne bu ugurdaky gepleşikleriň jekme-jekligi jemgyýetçiligi aşgar edilmeýär. Mundan odaly Hytaý Täjikistanyň Awganistan bilen serhetleşýän sebäplerini harby postlary gurup berdi. Sinçler Merkezi Aziýada şol sany Türkmenistana howpsuzlyk babatyna Russiýanyň täsir güýjüniň ýokurdygyny aýdýarlar. Şol bir wagtyň özünde Merkezi Aziýanyň ýylaty Rus medeniýetine, Rus diline tas bir asyrdan gowrak wagt bäri uýgunlaşyp gelýär. Adam hukuklaryna aýratyn ähmiýet berýän ABŞ we günwatar ýurtlary babatyny aýdylanyna tutuş dünýäde bolşýaly sebitde hem ingliz dilini öwrenmäge, günwatar medeniýeti bilen tanyşmagy ýylat arasyna meýiller artýar. Muňa garamazdan synçylary görä Hytaý sebitde öz ýumşak güýjüni hem artdyrmagy nazarlaýar. Ýöne bu synçyklар näme derejede üstünlik gazanyp biler. Hytaý boýunça bilermen sebitde Gazawstan we Gyrgyzstan ýaly ýurtlarda Hytaý täsirine garşy ýylat arasyna belli bir derejede garşylygyň dörenligini gurrun berdi. Ýöne bu täsirden ekspertiň pikiriçe gaçyş ýok. Obviously, there has been a lot of backlash that China has faced, especially among the local population. Hytaý sebitde hususan yerli ýylatyň garşylygyna duçar boldy. Ýöne hökümetleriň arasyndaky gatnaşyklary syn edilmizde bu gatnaşyklar ören oslanşykly gatnaşyklardyr diýip Standish aýtdy. Uludok möhletde Hytaýyň sebitde öz ýumşak güýjüni artdyrmagyna garaşlyan onu çaklady. China does have a very sophisticated, soft power element to its foreign policy, which hasn't really been ramped up in Central Asia in a way that it has in other regions. Hytaýyň daşary siýasat arkaly durmuşa geçirýän çylsyrymly ýumşak täsir elementleri bar. Ýöne ol şeýle urallary beýleki sebitler bilen deňeşdirilenle Merkezi Aziýada heniz ýaýwanlaşdyrmady. Sebitiň hususan ykdysat taýdan Hytaýa garaşly galmagy bilen bu 10 ýyllaryň dowamyna tebii ýagdaýda amal aşýan prosesdir. Belki biz munyň netijelerini heniz destine görýän nädir diýip ekspert aýtdy. Has köp adamyň Hytaý dilini öwrenmäge ýykyn etmegi, has köp adamyň Hytaý kompaniýalaryna işlemegi, Hytaýyň Huawei we ýaly iri kompaniýalarynyň galy bersede medisina kompaniýalarynyň sebiti ornaşmagy we beýleki ýagdaýlar eksperti görä Hytaýyň Merkezi Aziýada ýumşak güýjüni artdyrar. It's slow motion, so we don't see it all, but it's definitely happening, and I think bu haýaly iş. Şonuň üçin biz muny görüp bilmeýäris. Ýöne gurrunsyz bu proses häzir bolup geçýär. Meniň pikirimçe adamlar islese-de, islemese-de Hytaý sebitde adaty raýatlaryň gündelik durmuşyna has köp täsir eder. Bu gynançakdyr şeýle diýip ekspert aýtdy. every aspect of every person's life, whether they like it or not, unfortunately.